Ağa meni öýe taşlaýar bilmerdiň. Boryny taşlaýar. Meňem garaşýanym gelmedi. Eltäýär. Aşgabatdy tanar ýaly bolmandyr. Bu gözel imaratlary görmäge göz gerek. 10 ýylla tuweleme başga şeker bolaýdyr. Aşgabat görmänige 10 ýyl bolaýdymy? Owa, Ay, näetdiň ay? Sen haýsy etraply bolarsyň? men Aşgabatly agam. Aşgabatly? Ýogar ýa, senem 10 ýyllap nerede gezdiň? Daşary ýurtdan ýere nämeňden okdy? Ayağım. Dogrusyny aýtsam men tutalykda boldum. Inden boşak gelişim. Ha, şey diýsen ata. Hormatly prezidentimiň jany sag bolsun. Soğa işetdi. Ömrü uzak bolsun. Öňüňizdäkileriň emä gözi ýoldadyr. Bilmedim de. Barýany duýdurdyňmy? Yok. Duýdandy baraýjakmy? Degen erler ay. Şu töwereklarda tatlaýam. Inni özüm barar. Bolýagam. Sag bol. Senem sag bol. Ýoluň ak bolsun. İçi gütäýella, içi. Ýör gütäýella. Gözelem öýle işkili bolaýyp durýar. Bagtly bol. Anjydan ordan meni bagyşla. Öýde kim ma? Öýde adam mamy?
Jeren, men häzir ejim geldi derrewjik barar. Baral, birrak gelgin. Men sen garaşacaktım. Bolya. Gelersin dämi? Bor diýdimi? Hükman barar. Way ala detmesen agy barar diýdimi? Barar. Bolya. Nay. Daýy, öýe näde girdiňiz? Meni bagışlan. Kapı açık eken. Öýde adam madur öýüp giraýdym. Uy, hoşum vursun. Kapıyını vurmak yadımdan çıkarttır. Açaram elimde. Ziyan yok. Bolyan da. Sizin adyňyz Maral mı? Hova, Maral. Men adımı nereden bilýäňiz? Yan joraňyz bilen gürleşeň deşdim. Uy, şeyle mi? Siz kim olarsyňyz? Men adym Bayram. Bağışlan daýy. Size kim gerek? Men siziň ejeňiz bilen gürleşmekçidim. Hanol nerede? He, ecem mi? Ecem işte. Yönün gelir vakti bolly. Men häzir oňa jaň edeýin. Alo dinleyen. Alo Ece. Sen yenidemi işdemi? Gelen okmy? Öýe mihman elle. Şeýle de bir işlemek bolmy? Kim o mihman? Tanam ok. O ne hil tanamok? Men nereden tanaýyn? Adyna Bayram diýe. Bayram. Hova Bayram. Alo, Ece. Ece? Alo, Ece. Ecem häzir gelir. Gowdy men daşarda garaşaýyn. Yok. Siz öýe girdiňizmi? Inni öýde garaşyň. Men size häzir çay demläp bereýin. Yok adara galmaň. Maňa çay ýokman näl. Uy, oňa muradar bolmy? Öýe gelen mihmana çay bermesem, Ece maňa berip käýär. Şoň üçin men häzir derrewjik çay goýaýyn. Tügüleme Maral jigimem ullu kanydy bolupdyr. Yediyenin näme oğlum? Bayram koşuş. Ayrıl kanka. Oğlum. Ayrıl Yediyenin kanka. näme aklın aylar. Ayrıl kanka. Kalklan oğlum kalklan. Kalkma kanka. Kalklan oğlum Ayrıl koşuş. kanka. Kalklan Ayrıl. oğlum. Ana Ecemem gelaýdy öýdän. Men derrew göreýin. Ece tamaman geldiňmi? Hova geldim gydym. Ejejan, Ece, men Jereniň dogran gününe gidäýin. Gidiver. Ece, men bara onu dün kitikinen täze köýnüň mekki däýin bolýarmy? Bor giýäýdi. Men derrewjik geler neje? Bor gydym bor. Häzir garaş men derrew geýneýin. Salam Ece. Salam. Ece can teresene. Täze dikinen köýnüň görjekmi? Ece teretani? Ece ne hili? Gow bolupmy he? Hova gowa. Gelşäm Ece can, gelşäm. Hova owadan. Teret. Yakasam gelşäm Ece. Hova gelşipdir. Gow bolup tura Ece can, men derewjik gelerim. Bor gydym. Ece jandan aýlanaýyn. Boruna hoş. Bor gydym. Ece.
Ece men derejik gelerim. Bolýa gyzym, bolýa. Tuveleme. Maralcıgymam Ulluhan ýyzy bolupdyr. Men tanamady. Howada ondan beri 10 ýyl geçdi. Men kimligim bilen okçagaçyk. Men näme oňa agyň atasyny öldürip tuzakana gitdi diýmelimidim. Suratymam aýrypsyňyz. Howa men ayırdım. Elkilikler köp ýatlady. Geleriňe keň garaşdy. Çağam bir wada hem atadan hem ağadan ayrıldı. Ece. Yüreğin ağrıyan orada becerdi emelkeninde. Yürek galym bejer derýaly. Hey iýligini beýlişeden mami. Heyde qaqaňa da bir el gallar bomy. Ece, men beýle olar öýtmedim. Şo günler nämeleň bolup geçýänine özüm hem düşünemokdum. Hey sen kim zadyň wamdy? Nämen geten okdy? Wagt gepem şonna da. Men hem ýadym ýetikdi. Ýöne ýolum urduramda. Men saklan adam bolmady. Howada itjeň etip innem bidugne hele. Sen şonu aýtmany geldimmi? Yok yok Ece. Äkli zady men özüm münäkär. Men eden günah işim üçün jebir çekmek emni goýmadym. 10 ýylyň içinde ne bir hatalym, ne de sorap izinden adam geldi. Şoň özi yeterlik ceza dämidir? Men ýalňyz. Men ýöküz malym. Her zapar hat ýazjak bolamda qaqan keşbi gözüňme geldi durdy. Wah ontaňa men näme diýip ýazaýyn? Qaqan ýazyn tutýas diýeginmi? O görgülle näme güne wagty? Qaqamyň hiç kil günäsi ýok. Onda näme bir saňa zorluk etdimi? Yok yok. Zorluk edenem bolmady. Onda näme boldy? Ne hil acayip günüm vardı. Ne gödül dünya. Cenneti durmuşa olan söýgüm renkleri singdirip, öz edeni işimden lezzet alýadym. Yaşadığımça yaşatım gelýärdi. Emma götürnüp bilmedim. İncigime jedi geldi. Şeytanın toruna düştüm.
yok dinege boğulmasmadı. Belanın başı şol oturuşuk oldu. Oğlanlar, şişsiga tayga. Hadi, alıştırın. Ah, iyi Süleyman. Al. Şirap däli de herçänligim. Çilim däli autoriýanlygym hakda. Ol pursat asla pikir edemokdum. Ne al? Oğlum Bayram. Ece? Akşam nähtan şoglarlar getirip gittiler. Näme bol diýip sorasam, bolan zat ýok, göne gün ronur diýdiler. Ha. Ho Ece. Bir hili günün aşağını köpüräge oturup durum nämemi? Bir tüýsli başym aýlanyp. Asynım başdy. Sen getiren oglarlar kimler? Tanama Ece. Yer bolýardy. Hacı, o duran surat keşyalla Ferhat. Ey suratkeş! Suratkeş! Men mi? Ava sen yer alıp gideli. Näme tanamadın mı? Ha. Oğlanlar tetiklerim men öýe var ya. Yer ho, yaman sen çündürdü va. Yer. Bardım. Gelo, hanımın maşina. Oho, suratkeş sen maymi? Owa men.
Yero, näle ýagdaýlar? Ýaşy. Ha, suratçı. Öň düşüm gowmy? Ýaşy, Hudaýa şükür. Gow. Ece? Näme atýardyň? Ýatybermelkenim-de intigam ýatamapmy? Şu wagt eçel nirde boldun? Daňatyp gitdi. Uy, şeýlemi? Ay men bilmändirnem. Wagtyň näýil geçenden bilmändirin. Oglanlar bilen toýda bolduk. Şu wagt eçellen bir eglenmek bolmy. Ay bolýar Ece, bolan zat ýok. Yollaşlaryň taşlap gaýdybam bolana. Sen arkyn bol Ece. Dowlat şeral näme? Bolýar mene gidip ýatsak, uýkuym gelýär. Sen arkyn bolsan Ece. Arkyn bol. Oğlum ýaňy geldi. Hawa. Soňky döwürler oňa bir döwe çarly. Oň bilen bir kirek gürleşmeden boljak gel. Bolmasa ol elden ayaktan çıkıp barýar. Bolan zat ýokla. Toýda bolupdyr. Ay ýaş oglanlar da geljek wagty. Onsoňam öýde gawap saklawam bolmada. Gerek bolsa onu gawap saklamaly. Bu toýun iş däl. Öýdenam okudanam ol haly soğuşda. Yer bolýar köşeşdene. Dowlat şerýal zat ýoga. Oň bilen özüm görleşerin. Sen onu gaty elçiredýän. Badatlaň soň gowluk bilen ýagtyrmaz. Agdyň bir haýraşdana. Dary gara zat ýoga. Hey, yer bolýar da. Şo günler durmuşum manyl keypi tapalyk bolup görünni. Olar bilen keyip çekmek maňa da yaramanyrmady. Beýle yaran bolsa, belki sen şu durmuş ýene dowam etdirersiň. Näme üçin beýdiýäň Ece? 10 ýyllap çeken jewerim ad görýärmi? Jewri diňe sen çeken ok. Sen bize de jewir çekdirdin. Kakaň ölüm biziň bilimsizlikdi. Ogly atasyny öldüripdir diýen sizden ýyle çykarlygymyz galmada biziň.
Men düşünýän ýeje. Yok, sen düşünen ok. Jigin maral barillap geplemen gitti. Pencereden sizin yoluňyza seredip, çağamın gözleri yolla galdy. Ol gün bolandyr öýdüp, gecelerin ağlap geçirdim. Ýeje. Menem zınnanna arkyn ýatanlaryny öýtme. Sen günäli, sen cinayet ettin. Bizim günämiz näme? Qakan günäsi näme? Sen men yaramy ot basmak üçin geldingmi? Häzir men sana hok görkedeýin. Bolýa? Nähil hokku? Gözüm bilen seret şu bulgur bär tüýşüreýin. Yok, başarmardın. Ananmaýan son seret. Goja terekdim. Bolýa? Goja seret, şu bulgura seret, şu bulgura. Goja seret, bolýarmy? Goja seret. Başladyk. Ne edip bile bolly? Enha. Mawtumulaydar yer ýüzüni ýüzseň. Ahyry ölümdir dünýäni düzseň. 356 ýyl älemni gezseň. Pilkus ogly şahy. İskenler bile. Mawtumla tamynyň aýşýaly näçe ýaşadanam. İskenler ýaly mert ýigitler bilen hemdem bolup ömür süräýse. Gaýdusyz iskenler ýaly merdana dostum bolsa adama başga näme gerek? Sen şolar ýaly dostumam. Bilmedim. Ýöne bir dostum aba. O da sen. Hey, Burakes, gelle. Güzel men bir ýer barka aýtman. Edir häzirmi? Nire? Gysgaly bir iş çykdy. O nämeň işi? Sen muzeýe gidersidiňe. Hökman ders. Bardam gaýtdygym. Sen tiz gelir. Men hökman geler. Sen ýöne garaş. Aňar son ýaşymdan tizjek geler. Bolýarmy? Garaşardyň gerek? Bolýa, men häzir derrejek geler. Salam oğlum. Oho, gelen suratkeş min.
Alo. Alo hacı. O. Sen may dost. O men. Azı dost. Gayrat et kömek etsene. İnan canım kilogram. Men ölüp baryan. Hem oluyor o. Bana bir daha da olya dost. Gayrat et dost. Hem oluyor. Bir daha tapılmamay dost. Pulum olsa tapılır. Pul men tapyan. Gayrat et dost. Geliver. Pulum olsa taparım. Onna baryan dost. Geliver. Şo günden başlap men ogurlugy ýüzürdüm. Öz mehribanlaryma ojawma hyýanet etdim. Ey suratkeş. Ölmäge başka yer tapmadyňmy? Hacı. Sen may dost. Gayrat et. Kömek etsene dost. Ölüp baryan ýagdaýym agyr. Gayrat et. Maňa haýypyň gelsin gayrat et. Yer bolýa, min onno maşina. Oho, suratkeş, yitdiňlo. Haglykmy? Näme Kömek ýaly? edin, ölýän. Seni öldürüp bolmaz dost. Han oğlunlar onu adam edin. Ha, häzir gowlar, tut ýaly bolarsyň. Heylo! Gomy adaylar. Hacı. Ne hili adayı? Oy keyip çektin. Ağayd näme durdun? Ýörsene onsydan giýjek alýa. Siz gidiverin, men barar. Bolýardy. Salam. Salam. Sen bir yerden hem işleýän. Görüň otur. Bayram, sana bir daha da bolýar. Soňky wagtda okuwa da baraň ok. Bolşuňam bir hili. Sana näme bolýar? Hiç da. Beýdimi? Men görýäne. Belki maňa aýdarsyň. Belki men kömegim deger. Sen näme kömek etjek? Bu bar işiň bilen bolsana. Maňa azar berme. Bayram. Beýdip oturmada aýday. Sana näme bolýar, he? Kömek etjegin çynyňmy? Owa çynym. Onda maňa pul ber. Pul? Pulu näme etjek? Ana gördüňmü? Näme etjek, ölüm soragyny berip başladym.
Näme demde saňa näme? Maňa azar bermesene. Gowy sen işiň bilen bol. Bolya gaharlanma sen. Häzir men sana pul bererim. Ini sana pul näçe gerek? Men häzir gelerin. Garaş. Men hökman gelerin. Puluňam hökman aýtaran. Garaşyn bolýarmy? Gelerin. Men erkimi elimden alırdım. Kapı keypin kulu oldum. Durmuşun manidine inni düşündüm ece. Öň men yaşamanırın, gün olup gedipdirin. Öwrendiren galyp örkleseňem durmaz diýipdirler. Adaşan iýin tapsa ýagşama diýipdirler. Ýalňyşyňa düşünmek üçin 10 ýylam ýeterlik möhlet. Wagt näme mejerse-de ýürek ýarasyny bejerip bilmez. Meňem ýüregim ýaraly. Sen ýekejegede gelgirmagyň meň ýüregime de teselli bererdi. Yasama yılgırma, oğuttana meter yakar. Sana şo gerekmi? Yok ece. Maňa näme gerekdigini sen özüň gowy bilýän. Seni öyle işikledip ağtığa guwançakdyk. Qakan pakirden toyun arzu etip berdi. O görgülüň bar arzu özü bilen gitdi. A sen Alo. Oğul bassan, görgünmüňmi? Tapdyran oklum. Saglyň bir gowmy? Yaxşı. Neme? Neme sesin ýuwaş çyk ýalagy? Janyň bir sagmy? Howa sagla. Oğul bassan, geljek diýen şuny Mehmet janyň toýuny etjekdir. Hökman gelginiň bolýan, garaşar, eşdiýän. Howa eşdiýän. Gıydım Maral janyň toýuny tutmagam saňa nesip etdim. Oğlum bayramdan derek bolmady. Ol gaýta teň bagryny ýakdy dagy. Ýerine etjekde boljagdyr da. Bolýany jorajan.
Garaşaktır. Hükman gelgin. Eşdiýärmi? Agay. Garaşaktır. Gelgin bolýarmy? Bolýa bararyn. Şu wagt näme bilen bolup geçenini özüme bilemok. Akıl guşum ýetirip edil bulaşyk düýüşdigeden ýaly boldum. Wah. Düýüş bolsa bolmaýarmy? Men beýle bolar öýtmedim ýeje. Han oglanlar beýde oturmaýlyň, toqqalaýlyňlar. Böyle yavrular, menem çıktı. Men oynayan oğlanlar. Menem çıktım. Hanany uşaklap oturman bellisine deliňle. Inim. Kartyňa göwün yetmeýän bolsa taşlay. Yok. Men oynajak. Hacı. Inniten oyundan çıktın ha. Gayrat et dost. Kartına pul versene. Aýdynda durup biljekmi? Söz berýän hökman aýtarar. Oyunyny bergeň bermeseň näme bolýanyny bilýärmi? Hacı sen maňa bele da dost. Oyunu oturduq hasaplaşar. Bolýar da. Al, oyunu. Men kartymı açýan. Ahaw, dura inim. Görýän göl gapana düşäýdiň öýdýäninim. Haçan hasaplaşak? Oglanlar, garaşyn, men näderjek gidip getireýin. Dar. Ýeköýüň hiç ýerem gitmersiň, ne Murat bile gidersiň. Maşyn bolsa hadym çalçak gidip geler ýaly. Ýöne oglanlar. Gayrat edin. Azky keyip oglalyňmy?
Bolmasa görýäňiz da. Elim ayağım diye neden ok? Hey dostcan, mut keypin wagty geçdi. Hasaplaş on soň gürleşer. O sen tidirek gitti pulun getir. Son görberýäs. Bolýa. Çaltırak gelin. Ece? Ece? Direkt. Şur kalmış. Atım arıştım ka. Yere girdim ka. Buradan yerde kalıyor. Dostum ben. Bayram. Bilem bolu. Sen elindeki ne mi Bayram? Olur Ecem şahit etler ya Allah Bayram. Bayram. Hani elindekiler bana ver. Köşeş. Rahatlan oğlum. Köşeş Bayram. Köşeş oğlum. Köşeş. Hani elimdekileri bana ver. Bayram. Bayram! Yediyenin neyim oğlum? Bayram köşeş. Ayrıl kaka. Oğlum. Ayrıl kaka. Yediyenin neyim aklın aylan. Ayrıl kaka. Saklan oğlum saklan. Saklama kaka. Rahatlan oğlum Ayrıl köşeş. kaka. Saklan oğlum. Kaka. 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 Ece. Ececan men geldim. Ece. Ece sana ne boldy he? Ececan. Ne boldy ayda. Ne üçin ağlayan he? Kelleň ağrıyan ya yüreğiň ağrıyan Ececan. Derman bereymi? Belki til kömegejan ederde. Ece. Ya şu daýda onuňa geldim. Ececan ayda. Ece ne boldy? Ece ne üçin ağlayan? Ağlamayda Ece. Ececan. Ece. Ayda.
Bayram. Oğlum. Bayram. Oğlum. Ece.